Esselamu aleyküm vatandaşlar. 21. dekabrda yeni öredek Türkmen halkyny meydanlara nägelelik protestini bildirmäge arzymaz garatly proteste goşulmaga çağırayan. Bu sapar birazjyk ütköşük bolar ýöne 21. dekabr güni saat 12-den akşam saat 20 aralykda her bir Türkmenistanlyny meydanlara, arçalyklaryň ýanlaryna çağırş edýän. Ýani üýşeliň watandaşlar 21. dekabrda adamlaryň sanyny, köplügini göreliň. Imенно şu sapar başga işiňiz baram bolsa soňa goýup 21. dekabr güni saat 12 bilen akşam saat 20 aralyga çenli meydanlara çykalyň ki biziň çağırşymyzyň tapawutlygyny sizler hem görüň. Ýani adamlaryň sanynyň köplüginden aslına seretseň çağırşa gulak berýändiň hem köplügini siz hem bilmeňizi isleýän. Şoň üçin 21. dekabr şu bazar güni saat 12 bilen 20 aralykda meydanlara ýöne çykmaňyzy, arçalyklaryň ýanyna üçmeňizi çağırş edýän watandaşlar. Eger görseňiz ki adatdan naşar köplük bar, onda diýmek biziň çağırşymyzy diňleýän adamlar köp ýöne. Prosta siz birek-birege inanmanýorsuňuz. Olam innike çağırşa taýýarlyk bolar watandaşlar. Janyňyz sag bolsun. Salykda görüşelim.